Enem-atam bolmansoň özüm gudaçylyga bardyk. Gürleşip ýörenimize alty aý boldy. Indi näme? Ejeň kakaň gowy adam eken. Razyçylygyny berdiler. Ýöne Bägül, giden galyň ýazypdyrlar. Men onça zat töläp bilemok. Men firmaň ýolbaşçysy bolsamam, men diňe aýlygymyň guly. Şonuň üçin bir ene-ataňa düşündirseň, ýagdaýym bollugyndan geçirip bilýär. Bir gaýrat et diýseň. Ýogsa bilýäň-ä, jigimiňem şu günler işi oňona bolanok. Jigime arkaýyn bolaýyn diýseň. Özüň düşündir bolýamy Bägül? Jaň gelýär, bir min. Alo. Ho, ho. Gaýyňlara hemme zat geçirendir. Nesip bolsa ertir toýuňdyr. Sähediň zadyň alnandyr. Hiç alada etme dostjan. Düşünmedim, düşünmedim. Täzeden gowy edip aýt. Dostjan, sen alada etme. Hemme halatlaryna seni geçirilendir. Ertir toýuňdyr nesip bolsa. Sähediň zadyň alnandyr. Aý. Nätdiň-aý dost? Sag bol, sag bol. Saňa ýalkasyn. Haýsy restoranda? Haýsy toý mekanda? Mahmal toý mekanynda. Sag bol. Bolýa, ömrüňiz bolsun. Sag boluň. Saňa ýalkasyn. Bolýa, bolýa. Onda biz garaşýas nesip bolsa. Bolýa, sag bol dostjan. Tamamam şular ýaly. Saňa ýalkasyn. Oglanlar eýýäm ýetişikli. Öýüňize baryp, bu gün galyňlar hemme zady geçiripdirler. Hiç kim saňa-da jaň etmediler, maňa-da jaň etmediler. Şu wagt aýdýarlar. Sähedem ertir alaýypdyrlar derrew. Biz çyndanam 6 aý bäri birek-biregi gaty söýdük Bägül. Ertir toý diýýär. O-da mahmal toý mekanynda. Gijä galmaly. Sen-ä salona gir. Özem seň gaşyňa at dakypdyrlar. Onam gowlaly. Ýör, derrew çyk. Hormatly adamlar, gadyrly dabara gatnaşýan myhmanlarymyz häzirki wagtda ilkinji aýgytlaýjy pursatyň şaýady bolalyň. Bu gün bir-biriniň bagtlaryny baglaýan owadan ýaşlarymyzy, ýagny Begmyrat bilen Bägüli hemmämiz bilelikde el çarpyşmalar bilen aramyzda garşylalyň. Owadan ýaşlarymyz biziň aramyzda. Hormatly adamlar, elbetde, toýumyzyň iň bir ýatdan çykmajak pursady, sebäbi bu gün Begmyrat bilen Bägül gyzymyzyň bagt toýunda dabaramyzy açyk diýip yglan etmek üçin bagt toýuny toýlaýan ýigdimiziň mähriban enesi Alyny uly hormatlamak bilen tans meýdança merkezinde Onda hormatly adamlar gönden-göni biz aýdym-saza geçýäs, ýaşlarymyza bagt arzuw edýäs. Dabaramyz açyk diýip yglan edýäs. Baş üstüne ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, görjekler diňe gowulyk bolsun. Elbetde, şahyryň aýdyşy ýaly, Dost paýlansa äber diýip gyssanma, Alaňdan soň gysganma hem gysganma, Dileg etse gözleriňi-de gysganma, Birin ber-de. biri bilen doňup git diýişi ýaly bu gün Begmyrat janyň mähriban dostlaryny hormatlamak bilen arzuwlan mikrofonda çykarlar. Geliň jigiler, agalar, ähliňizi mähriban dostlarymyz arzuwlan mikrofonda Begmyrat jan, dost, bagtly bol! Agam, ýekesiň, bagtly bol agam, boljagyň gowulyk bolsun hemişe. Agamjan bagtly bol, goşa barmak. Dostlar, myhmanlar hemmesi geldi, ýöne meň garaşýan ýeke-täk jigim gelmedi. Jigim gelmedi. Agam düşýär. Seret agam 220 manatdan düşýändir. Boldy boldy. Täze gelen harytlaň bahasyny düşür aý öňküden. Düşündim düşündim. Hawa aýryp öňki tabşyryşdyr işgärlere. Bolýar. Pula beren. Seret Kakajan aga. Agama senden ýakyn dost-a ýok eken. Men gözden geçirdim baryny. Şoň üçin men hemme zat saňlanýan agam. Maşyny, kärhanany agama berenimi meň berenimi bilmesin. Boldy boldy arkaýyn bolaý hemme zat diýşiň ýaly ederis arkaýyn bol jigim. Bir gaýrat et dost bar duşman bar. Agamy men dünýede hemme zatdan eziz görýän. Dogry edýäň jigim. Agaňy söýmeli gowy görmeli. Şondan başga ýakyn hossar ýokdur saňa. Agaň seň üçin hemme zat edýär. Bilýän agam. Bor, arkaýyn bol, seň tabşyryşyň ýaly hemme zady ýerbe-ýer ederis, alada etme. Hawa, işgärlere-de gowuja seredersiňiz-dä. Boldy, boldy, arkaýyn bol. Gowşak tutmaň. Bolýar. Döwranam soň gelýär. Tirkişjan, Boldy. Kakajan agamyň dostuna hemme zady tabşyryşym ýaly edipdir. Senem edil şolar ýaly hiç kim. Arkaýyn bol dost. Hemme zat seň diýşiň ýaly döndüm. Seňki ýaly aga hiç ýerde ýokdur. Jigim, hiç kim bilmez ýaly, seň diýşiň ýaly hemme zady ýerbe-ýer edendir. Gaty arkaýyn bol. Hawa, Taňryýalkasynam uly minnetdarlygymy bildirýän. Agama senden ýakyn dost ýok. Bolýa. Bor onda men işlem bilen. Sag bol, işle. Bolýa. Aý, biz-ä kiçilikde bilerä oglanlyk, bilýäň-ä. Hawa. Aý, ýöne uýajygym bar-a, oba dönüp ösdi-dä. Aý, biz özümizem haçandan bäri görüşemzogam. Hawa, agaňam, senem tüweleme, işe aldyňyz. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Kätip bolup, agaňam öwýär. Hawa, sag bolsun, ömri uzak bolsun. Agam öwgä mynasyp adam. Sag boluň köp köp. Agaňam özüňem gyzyl ýaly oglanlar. Ömür boýy bergidardyr size. Sag boluň. Janyň sag bolsun. Biz dos-a, onda-da nähili kiçilik dost. Dostuň arasynda alyber bolmaýar Musajan. Bä, hemme myhman geldi, jigim gelmedi. Iň garaşýan, mähriban jigim nirede? Seň doganyň bagt toýy bu gün. Begmyrat jan, dost, saňa bir gowy sowgatymyz bar. Seredeweriň. Sen maňa hem eje bolduň, hem kaka bolduň, hem aga bolduň. Bagtly bol, gelnejem bilen goşa garra. Ýene bir ýyldan bäbek goýmaly, Allajan. Şu zatlaryň hemmesini sen çyn dostlugyň üçin etdiň. Men gelnejem boljak. Elbetde, özüňem tanaýaň. Musa jan, dogruň dogry. Şeýlemi? Agamjan, bagtly bol. Bagtly bol. Agamjan, bagtyň bolsun. Şu zatlaň baryny dostum aly bolmaly. Ine mähriban dostlar, dogan söýgüsi. Elbetde, Allah Tagalla ene-atadan soň beren ajap bir peşgeşdir. Dogan söýgüsi. Gahar-gazap ömrüňi iýer. Ýürek bolsa dogan ýaly. Ýumşatjagam hiç tapylmaz, edil süýtdeş, dogan ýaly. Käýese-de görme gaty, gaýtap, ýylgyr, öwen ýaly, soň tapylmaz. Bar wagt gadyryny bilgin, dogan ýaly, dogan ýaly.